Prezidentin ogly Serdar Berdimuhammedowyň Mar welaýatyna gelmegine garaşylýar. Azatlyň Marda habarçylarynyň berýän maglumatlaryna görä, häzirki wagtda edil prezidentiň saparlarynyň öň ýanynda bolşýaly güýçli depkinde sol sanda agyr teknikanyň hem gatnaşmagynda mejburi arasaçylyk işleri geçirilýär. Aýdylmagyna görä täzelikde birden 3 wezipä bellenen vitse-premier Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzasy, ýurdun ýokary gözegçilik edarasynyň başlygy Serdar Berdimuhammedowyň bayramalydaky atçylyk toplumyna hem baryp görmegine garaşylýar. Eýýäm 2 günden bäri atçylyk toplumynyň goloýundaky putrot ýerlerini izi-izine sürýärler. Soňundan traktor bilen hem geçýärler. Uly ýoluň ugrundaky göze ilmeýän ýerleriň bolsa, geçen ýyldan gurap galan çöpler hem aýrylmaýar. Toplumyň daş töweregini diňe tirip süpürmek däl, ony etkiler bilen ýuýarlar dip mejbur arasaçylyk işlerine çekilen büdjetçileriň biri 25 martda giýişlik habarçymyza gurrun berdi. Mundan başga da yerli häkimetleriň kommunal hojalyk gullugynyň işçilerini işlerinden gowma kaýbaty bilen uzakly onuň dowamında arasaçylyk işlerini geçirmäge mejbur edýändikleri bellenilýär. Düň şemal turup odal arasalanan ýerleriň üstüne sähel çaňmasdy. Ýel öwsmegini bet etmese-de, firan ýerimiziň üstüne destine çala tozan düşdi-de. Resmiler durman süpürmegimizi talap etdiler. 2 işgär şemal diýinip tozan aşak düşen soň sirsak bolmaýarmy? Biz gaýtsak ýel guturan soň çagyraýyn diýmeginden soňra häkimleriň wekilleri olary ertir işden çykýandygy barada ardalaryny ýazmagy tapşyrdylar dip howpsuzlyk aladalar sebäpli atdyrylmasylygyny soran büdjetçi belledi. Onuň sözlerine görä häkimleriň wekilleriniň bu hereketini jogap edip kommunal hojalyk gullugynyň başga da 7 işgäri işden çykarsaňyz çykaraýyn diýip atçylyk toplumyny terk edipdir. Sol bir wagtda prezidentiň oglunyň öňünde çykyş ederýaly folklor tansçy toparlarynyň hem taýýarlyk görýänligi bellenilýär. Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan marlalar ýurtda barha ýitileşen mali krizisi bilen birlikde prezidentiň onuň oglunyň saparlarynyň öň ýanynda uzakly gün olaryň öz sözü bilen aýdylanda gul hökmünde işledilmegine barha näýili bolýarlar. Gepin gerisine ýatdasak 20 martda Serdar Berdimuhammedow sondan 3 gün öň turan adam pidali hilakçylikly tupandan soň Liwat welaýatyna hem sapar edipdi. Emma görnüşinden prezidentiň oglunyň diňe ýakynda açylmagy gözüňde tutulýan iri guruluş obýektleriniň ýagdaýlary bilen tanysyp, adaty ilatyň hal ahwaly bilen gyzyklanmagyna çalym edýär. Bu arlykda Türkmenistanyň kronik nesiri Serdar Berdimuhammedowyň da şowda hem sapar etmegine garaşylýandygyny, munyň bilen baglylykda güýçli depkinde arasaçylyk işleriniň alınıp barylýandygyny habar berdi. Nesiriň maglumatyna görä Serdar Berdimuhammedow Gurban Sultan Eze etrawynyň goloýundaky itleriň penahanasynyň guruluşy bilen tanışmagy planlaşdyrýar. Nesir 19 martdan bäri Tebitde giňgerimli arasaçylyk işleriniň geçirilýändigini, şeýle-de Serdar Berdimuhammedowyň geçik ýolunyň ugrundaky melleklerde yer almany ekmek barada tapşyryk berilendigini nyktaýar. Serdar Berdimuhammedowyň Mara we Daşowda etjek taparlarynyň anyk tenelerini häzirlikçe anyklamak başartmady. Bu barada döwlet habar serýislerinde hem maglumat berilmeýär. Türkmenistanyň syýasy durmuşyny ýakyndan izlerleýän ekspertler Berdimuhammedowyň ogly Serdaryň syýasy karýerasynyň birden götergilenmegi bilen onuň kakysynyň ornuna miras düşür hökmünde taýýarlanýandygy baradaky garaşlaryny beýan edýärler. Ýurt içinden gelýän habarlar hususy marlarlaryň, çoponlaryň hem ýyl başyndan uly kösençlikler bilen ýüzbeýiz bolýanlygyny görkezýär. Azatlygyň Lewatda habarçylary bir adam täze doglan oglak gudularyň howanyň aşy soğumagy netijesinde köpçülikleýin ölenligini, çekilen ziýanyň alasyz galan, olalym kıyın şertlerde işleýän çoponlaryň hatabyna töledilýänligini habar berdiler. Inni bu ýagdaý gara marlar wakkan çoponlaryň hem başyna gelenemegdiýär. Çöl ýerlerde wakylýan hususy marlar köpçülikleýin otur açýar diýip şuň mardan gelen habarda edilýär. Türkmenala ýol öten etraplaryna veterinarlaryň, mal doktorlarynyň ählisi ýatymlyk çöl ýerlerdäki öwri meýdanlaryna gitdi. Olar gotur açan marlary tanzym edýärler diýip habarçy bilen gürleşen adamlar aýtdylar. Meýdandaky ýagdaýy bilen adamlaryň sözlerine görä, çöl ýerlerde marlar üçin ýeterlik ot ýok. Bolanjy otlar hem gurady. Sebäbi ýagyn ýagmaýar. Marlar gaty horlanýar we olaryň derlerini gotur asma başlanýar. Adamlar näme etjeklerini bilmeýärler diýip adynyň aýdylmalygyny soran ýaşaýjy radio bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Veterinarlar marlary gotur açmadan oturmak üçin tanzym dermanlaryny berýärler.
Ýöne marlar dertten biraz saplansa hem mesele çözülmeýär. Sebäbi ýagyn ýagmasa, ot bolmasa olary bazara çykaryp deger degmez bakadan satmakdan başga alaç galmaýar diýip maliýeler aýdýar. Marlar köpçülüklerin keselläp başlanyny biz maliýelerine habar etdik. Olaryň açlykdan keselleýänini, çöllü ot ýokdugyny, her kimin öz malyny ýyşigine alyp gaýdyp şol ýerde elin seretmeligini aýtdyk diýip habarçy bilen gurlaşan çopon emele gelen ýagdaýy düşünürdi. Onun sözlerine göre basaran adamların köpüsi malyny alyp gitdi. Ýöne malyny äkidip ýyşigini seredip bilmejek adamlar veterinar çagyryp ödüň seret. Biz pulunu berer diýdiler. Şol aralykda aýdylmagyna görä maliýeler bilen çoponlaryň arasynda dawa jenjel hem döräp başlady. Şu gün sürüde 5 sygyr açlykdan horlanyp öldi. Ot bolmansaň beýleki mallaram askansyz. Maliýelerini jaň edip mallarynyň haram ölenligini aýtsak, olaryň käbiri haky ýok. Hol gün siz bilen gurlaşamda hem jany sagdy diýär. Bir gezek gelmän telefonyny malynyň saglygyny soraýan adamlar mar diýip çoponlaryň bir derenni. Onun sözlerine göre bu hil dawa edýän adamlar hökümetde korrupsiýa mümkinçiligi bolan wezifelerde işleýän we köplenç bir edarany sag oturan emellerler bolup çykýar. Bu hil adamlaryň käbiriniň dine bizim sürüýümizde 35-40 sany maly bar we bilişimizden beýleki sürlerde hem mallary bar diýip çopon sürüde 2-3 maly bolan adamlaryň jaň edip malyň öldü diýsen wahey bolmandyr. Başa gelenini soğsun. Senne günah ýok. Wagtyny bize marlar aç alyp gitdiýip aýtdyň diýýänligini gurrun berdi. Emma wezipeli adamlaryň käbiri çopanyň sözlerine görä marlaryň ýagdaýy barada özlerini öňünden hiç sat aýdylmanlygyny aýdyp haram bilen marlarynyň öwüniň çopanyň öz marlarynyň hasabyny doldurulmagyny talap edýär. Sen bize hiç sat aýdanyň öz işiňdäki marlardan alla meniň käderek süräwäş. Bolmasa eşitdim eşitmedim diýmedip haýbat atýanlarym bar diýip adyň aýdylmalygyny soran çopon gurrun berdi. Habarçy bilen gurlaşan mal doktorlar hem çoponlaryň aýdanlaryny tasdikleýär. Meýdanyny ot bolmasa, mallaryň garny aç bolsa, biz nähili sanjy meslekde peýda az sebäbi derman bilen mallary doýurup bolmaýar diýip yerli veterinar aýtdy. Şu aralykda mallaryň düşen ýagdaý sebäpli ardan et sewdasy hem güýçlenip başlady. Maliýeleriniň käbiri mallaryny meýdanyna soýdurup satmaga başlady. Bu sewdadan habarly adamlar et narhynyň häzir gowdugyny, ıskyndan gaçan ýarawsyz sygyrlaryň etini kilogramyna 64 manatdan aşgabada edip satýanlyklaryny, maliýeleriniň ulugly gelýänler bilen gurlaşyp bedinkine satyp berdi diýip haýyş edýänliklaryny aýdýar. Türkmen häkimetleri mallaryň keselçilik, açlykka sowuk zerarly köpçülüklerin gyrylýanlygy barada syz çykýan maglumatlara düşündiriş bermeýär. İran'ın demirazygynda esasan etniki türkmenleriň köplük bolup ýaşaýan ýeri Gümmet Kowuz şäherinde 23 martda kanun goraýjy güýçler ýerli ýaşaýjylaryň protest hereketlerini basyp ýatyrdylar. Gümmet Kowuz şäheriniň ýaşaýjylarynyň närazylyk protesti 55 ýaşly bir adamyň ähtimal etnik türkmenlerden bolan 2 ýaşly ýygy garşy jinsy gatnaşyk etmegi bilen baglanyşykly ýüze çykypdyr. Türkmenistan bilen serhetleşýän Gülistan vilayatyndaky Gümmet Kowuzda gozulanylar çarşamba güni yerli häkimetler 7 we 8 ýaşly ýaş gyzlary jins taýdan zorlamakda aýplanýan adama hiç bir çäre görmäninden soň başlanypdyr. Azatlyk bilen habarlaşan yerli ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä gyzlar etnik türkmenlerden bolmaly. Häkimetler ol adamyň milletini açyp görkezmeýärler. Ýöne 370 000 adamlyk şäheriň etasy bölegini emele getirýän yerli türkmenler onuň etniki İranlydygyny öňe sürýärler. Ýüze çykan biýduzunçylyklardan soň yerli ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä, howpsuzlyk güýçleri protestler basyp ýatyrmak tynançygy bilen baglanyşykly çağlara jinsy taýdan zorlukda aýplanýan şol adamy tutuk edipdir. Sosial ulgamlarda ýerleşdirilen videoda İranyň howpsuzlyk güýçleri bilen ýüzbe-ýüz bolýanlaryň garşylygy görkezilýär hem türkmençe sözler eşidilýär.
Azatlyk radiosynyň Iran gullugy 24-nji martda bir näçe demonstrantyň tutugy edilendigi barada Iranyň resmi habar çeşmelerine salgylanyp habar berdi. Ýöne tutugy edilenleriň takyk sany görkezilmedi. Kümmet Hovuz şäherindäki protestler hem tolgunçluklar bilen baglanyşykly Gülistan vilayatynyň Islam Revolýusiýa goru korpusynyň başlygy Islendi Koptudygy ýa-da tertip düzügini bozmak diýen sygynyň derrew öňüniň alynjakdygyny aýtdy. Hepdäniň başyndan bäri yerli ýaşaýjylar Kümmet Hovuzdaky şäher kaziýetine baryp kämilik ýaşyna ýetmedikleri garşy jinsy gatnaşykda aýplanýan adamyň jogapkärçiligi çekilmegini talap etdiler. Şeýşembe güni bolsa hukuk goraýjy edara olary dargadyp başlady. Kümmet Hovuz Türkmen Sähra adlandyrylan sebitiň esasy şäherlerinden biridir. Ol Türkmenistan bilen serhetleşýär hem türkmenleriň agla we köplükde ýaşaýan ýeridir.